Daşuly bu lewap sebitleri iki vilayatyň arasyna transport kynçylyklary zerarly aýra düşýär. Öňlerde 1990-njy ýyllaryň ahyrlaryna çenli Daşulydan otdy bilen Göne Türkmenabada öňkü Çärjow şäherine seýahat edip bolard diýip bir lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Häzirki wagtda ýolagçylar demir ýol arkaly Daşulydan Türkmenabada ýa-da Türkmenabaddan Daşowda gitmek üçin ilki bilen Aşgabatda barmaly. Ondan soň otly çalyşyp bireginkä gitmeli bolýarlar. Iki sebitiň arasyna kadaly gara ýol ýok. Awtouloglar sebitleriň arasynaky çukanak, sakanak emeli ýollarda töwekkelçilik bilen iki vilayatyň arasyna gatnaýarlar. Galbertide Türkmenabad Daşowda we Kirki Daşowda aralygyna kowa gatnawlary hepdede bir gezek amal aşyrylýar. Bu yerli ýaşaýjylar bu ugurlar boýunça biletleriň derrew satylyp guturýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy demir ýol, gara ýol we howa ýolları arkaly iki sebitiň arasyna gidim gelimiň ýagdaýy barada bir näçe sebit ýaşaýjysy bilen gurrundaşlyk geçirdi. Daşowda vilayaty ýurdun demir gazygyna Lewap vilayaty ýurdun iň gündogor çetine ýerleşýär. Lewap, Mar, Ahal we Balkan vilayatlary şeýlede Aşgabat şäher bir ugurda ýerleşýär. Sebitleriň ýerleşýän ýerleri olaryň arasyna bitew transport ulgamyny döretmäge ýardam berýär. Türkmenabaddan otlar menen ýolagçy Mar vilayatynyň Aşgabat şäheriniň we Ahal vilayatynyň üstünden geçip Göne Türkmenba şäherine baryp bilýär. Ýöne Demirgazyk vilayat bilen Gunwatar we Gunnogor sebitleriň arasyna transport ulgamlarynyň ornaşdyrylmadygy sebitleriň arasyna gatnawy kynlaşdyrýar. Öňler Krasnovodskdan, häzirki Türkmenmaşy şäherinden Daşow şäherine Çärjowyň, häzirki Türkmenabadyň üstü bilen otly gatnaýardy. Otly giýje sagat 23:00-da Türkmenabada gelerdi. Ýerden 8:00-a çenli Daşowda barardy. Häzir birege barjak bolsaň, Aşgabatyň üstü bilen geçmeli. Ilki Türkmenabad, Aşgabat, soňra Aşgabat Daşow otlusyna minmeli. Bu üç etse gymmat bolýar. Üstesine ýol 3 güne çekýär. Diýip bir lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Daşowda we lewap vilayatlarynyň arasyna Sowetler döwründe ýoly goýulan otly gatnaw Özbegistanyň çäginden geçýärdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan lewaply ýaşaýjylar öňkü Krasnovodsk Daşowda otlusynyň 1998-nji ýyla çenli dowam edenligini gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ulaw ustaşyr ulgamynyň kämilleşdirilýändigini, ýurdun halkara ulaw geçirgelerine möhüm pozisiýany eýeleýändigini aýdýar. Daşowda we lewap vilayatlarynyň arasyna söýdüň dolmanysyna kadaly gara ýol ýok. Bar diýilýän ýol Sowetler döwründe nevitçileriň agyr tehnikalaryny geçirmek üçin wagtlaýyn çekilen ýol diýip habarçymyzyň söhbetde şaýdýar. İki sebitiň arasyna gatnaýan awtouloglar Lewap vilayatynyň Gadojok şäheri bilen Daşowda vilayatynyň arasyna gumly ýoldan sürmeli bolýarlar. Yerli ýaşaýjylar gumdan çekilen awtoulog ýolunyň sürüjileriň we ýolagçylaryň janlaryna howp hawandyrýanlygyny, adamlaryň uly töwekkelçilik bilen ýol geçmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne gumly ýola garamazdan Lewap Daşowda aralygyna hususy taksi awtouloglary gatnaýar. Ýolagçy başyna 500-600 manat alýarlar. Ýöne taksiler howply, ýol 10 sagada çekýär diýip bir Lewap ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Üstesine mundan ödül Daşowda Lewap aralygyny awtoulogda geçen adamlar ýoluň ugruna hiç ýyl garwanyşxanalaryň ýa-da awtouloglara hyzmat ediş nokatlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Awtoulog sürüjileri Gadojok Daşowda aralygyna 300 kilometr töwere uzunlygy bolan gumly ýoly uly töwekkelçilik bilen aşýanlyklaryny aýdýarlar. Gadojokdan Daşowda barýan awtoulog sürüjileri we ýolagçylar köplenç Gadojokdaky bir garwanyşxanada düşleýärler. Şondan soň ýolagçylar Allajan sagaman baraly diýip ýoly düşýärler. Bu ýoluň ugrunda şu wagta çenli bir topar ýol ulaw hadisasy, helakçilik boldy. Ýogulan adamlaryň sanyny hiç kim aýdyp bilmeýär. Ýoluň ugrunda ne volkanizasiýa bar, ne başga zat, hatda ibaly aratnaşyk hem ýok. Telefonlarda diňe Özbegistanyň mobil operatorlary çekýär. Sebäbi ýol Özbegistanyň Haryazm welaýatynyň deňinden geçýär. Diýip lewaply ýolagçy aýtdy. Daşow şäheri bilen Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň şeýlede Kirki şäheriniň arasyna hepdede bir gezek howa gatnawlar ýoly goýulypdyr. Ýöne lewaply ýaşaýjylar uçur petekleriniň tiz wagtda satılıp guturýanlygyny, o 5 gün öňünden uçur biletleriniň tamam bolýanlygyny aýdýarlar. Habarçymyzyň gurrundaşlary Gunnogor sebitden bolan ýaşaýjylaryň Daşowda vilayatynyň çäginde ýerleşýän gadymy ýerleri, taryhy galalary, Galbertide ýyla tarasyna 360 piller adlandyrylýan ziyarethanalary barmagy istek bildirýän adamlaryň köpdigini aýdýarlar.